Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň elektrik üpçünçilik kärhanasy soňky aýlarda elektrik töleglerini töläp bilmedik. Bergili hojalyklaryň ýüzlerçesiniň toguny kesdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we şäheriň elektrik üpçünçilik kärhanasyndaky ynamdar çeşmesi sebitden maglumat berdi. Ýurdun Günbatar vilayetinde ýaşaýjylaryň öýlerine berilýän elektrik energisiniň kesilmegi ýurdun ýangyç energetika toplumuna gözegçilik edýän vice-premieriň şu ýylyň 7 aýynda elektrik energisini öndürmek we eksport etmek boýunça ösüş sanlaryny yglan eden döwrüne gabat geldi. 22 Awgustda Türkmenbaşydaky 500-den gowrak hojalygyň elektrik energiýasy kesildi. Olar soňky 6 aý üçin elektrik energiýasynyň töleglerini töläp bilmedik hojalyklardyr. Diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz şäheriň Azatlyk, Azady we Pushkin köçeleriniň uğrundaky ýaşaýyş jaýlarynda 100-den gowrak hojalygyň elektrik energisiniň kesilendigini hem habar berdi. Onuň sözlerine görä bu hojalyklaryň käbiri 6, käbiri de 2-3 aý bäri sarp eden elektrik energisiniň töleglerini töläp bilmeýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň ençemesi munyň sebäplerini durmuşyň şol sanda azyk we senaat haritlarynyň geyim gejimleriň gymmatlamagy we alýan aýlyklarynyň azlygy bilen düşündirýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasy we tebii gaz ýaly ilata çärek asyrlap mut berilen ýeňillikli hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Şonda ýurdun prezidenti bu kararyň kabul edilmegini ilatyň durmuş derejesiniň ýokarlanandygy we döwletiň goldawyna mätäş däldigi bilen düşündirdi. Ýöne Azatlyk ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň arasynda ilatyň gün güzeran aladalarynyň has hem kynlaşandygy, köp maşgala üçin diňe bir hyzmatlar däl, eýsem çörek we un ýaly esasy azyklaryň el ýeterli däldigi barada karardan öň we soň dowamly habar berip gelýär. Tumus pasylynyň ilkinji günlerinden beri dowam edýän yssyk howa sebäpli kondisionerler, холодильник we suw sowadyjy ýaly ençeme enjam bir wada işledilýär. Şol sebäpli tok hasaplaýjymyz köp ýazdy üstesine de bu aý çağalarym üçin mektep eşiklerini we okuw esaplaryny satyn almaly boldyk. Şol sebäpli togyň puluny töläp bilmedik. Diýip Azatlyk köçesinde ýaşaýan efirde adynyň Dürsoltan Gelneje diýilip tutulmagyny soran ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä şäheriň elektrik üpçünçilik kärhanasy oňa 6 aýlyk bergisiniň bardygy we ýylyň ahirine çenli hem pul geçirmeligi hakda hasap çykaryp 800 manatdan gowrak bergilidigini aýdypdyr. Şeýle kärhana oňa muny tiz wagtda tölemese onda onuň üstüne her aý goşmaça jerimäniň goşuljakdygyny hem duýdurypdyr. Azatlyk bu barada Türkmenbaşy şäheriniň elektrik üpçünçilik kärhanasyndan kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň Günbatar vilayetinde ýüzlerçe hojalygyň öýüne berilýän elektrik energisiniň kesilmegi ýurdun ýangyç energetika toplumuna gözegçilik edýän vice-premieriň şu ýylyň 7 aýynda elektrik energisini öndürmek we daşary ýurtlara eksport etmek boýunça ösüş sanlaryny yglan eden döwrüne gabat geldi. Çarmurat Pürçekow 12 Awgustda prezident Serdar Berdimuhammedowa hasabat berip, şu ýylyň ýanwar-iýul aýlarynda elektrik energisini öndürmeň ösüş depkininiň 112,8 göterme, daşary ýurtlara iwerilen elektrik energisiniň ösüş depkininiň 141,13 göterme barabar bolandygyny aýtdy. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistanyň häkimetleri we medeniýet serişdeleri ösüş sanlaryny ýygyderli yglan etseler-de ilatyň kommunal töleglerini öz wagtynda tölemek meselesinde ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Ýurtda käbir hojalyklaryň gaz, elektrik we suw töleglerini öz wagtynda töläp bilmeýändigi barada Azatlyk 3 ýyldan gowrak wagt bäri habar berip gelýär. Soňky ýyllarda häkimetler ilaty bu tölegleri wagtynda tölemäge höweslendirmek üçin dürli usullary hem ulandylar. Hususan da dürli resmi namalar üçin talap edilýän kagyzlary öý dolandyryş edaralaryndan almak üçin gaz, tok, suw we beýleki kommunal hyzmatlar üçin beriginiň bolmazlygy talap edilýär.